Hemmenize salam dostlar. Bugün urok kiçirek bolar, ýani size esasy bir zada öwretjek bolýan. Şuň köpsi probeller HTML'de işlemeýär diýe. Bu dogry sebäbi HTML maksimum bir sany probel kabul edýär. 2-3 tane probel goýsaňyz seragna bir probel bolýar. Geliň işe girişelim. Index HTML dip töredeýin. Mende Visual Studio Code açykdyr. Sizde eger açyk däl bolsa açyp ýazarsyňyz. Index HTML. Sразу структурanyzy ýaz. Indi seredin. Men например şu ýerde tag pn ýazjak. Text ýazmak üçin tabi. Soňra size bir zada öwretjek bolýan. Eger sizde şu plugin, Emmet diýen plugin var, Emmet'de. Ine seredin mende уже установка bolan ol programı. Ne elm Emmet da. Şu kömegi ören güýçli kömegi var. Napример men ýazdım. Yüzleme belgesini enter bastım. Уже hemme zat çykdy da. Şonuň ýalyk napример men p-ni basyp enter bassam уже p-tagi awtomatik özü ýazylýar. Ýene bir gowuzat size köp tekst ýazjak bolsaňyz bir ýerden copy paste etmek hökmen däl, prosto lorem diýip ýazýaňyz ribni text diýerler, ortalarına lorem. Siz enter bassaňyz где-то bir 10-15 tane söz çykýar. Ýöne bir gowy ýeri loremden soň siz köpeltmek goýýaňyz. Näçe söz gerek bolsa özüňiz ýazyp bilýäňiz. Napример men 100 söz ýazsam ine 100 sanyk söz alýan. 1000 ýazaýdym diýen. Ýok 100 eken. 10 ýazsak napример köpeltmek 10. Men düşündirä köp goýupdum, men düşünmedim. Düşündüm. 10 sanyk sözden 10 gezek ýazdy. Şoň üçin biz köpeltmek goýmagy prosto 10 ýazýar, 10 sanyk söz alýar. Ine, gördüňizmi? Endi bugunky urogyň maksady gelin şunu 30 edelim. 30. Enter. Страницada açaýlym. Ine. Indi şu lorem diýen sözi seredin. Şu lorem bilen ipsumyň ortasynda bir probel bar. Şunu napример 2-3 tane probel goýjakda, men şol ikisiniň ortasyna. Ine şu ikisiniň. Indi men köp probel goýdum, ine eşitensiňiz klawiaturaň sesini. Sahrani diýen izine gaýtdyk. Berde plugin işletdik da, şoň üçin goýberen o. Sahrani desem izine goýberdik. Enter bas görenen. Enter bastım, izine goýberen ok dogrymy? Indi saytdan görjek bolsak şol hissat ýitgen okda. Şonu etmegin, enter etmegin men size bugun görkezjek bolan zadym spesialny simbollar var HTML'in. Ene например неразрывный пробел diýär. Eger biz şunu ýazsak HTML özü düşünýär. Şu ýerde hökmän suratda probel goýmaly diýip. Ýani men ýazdym köp probel. Şoň ornuna bir probel. Ampersand NBSP-da soňra kodla turgoýmaly. Şu aňlady spesialny simbol aňlady probel, bir probel goýulýar şu ýerde diýip. Eger biz ýene bir ýerine goýsak 2, 3, 4, 5, 6 sanyk probel hökmen bolaýmaly stranisada. Gelin görü, bu ine 6 sanyk probel bar şu ýerde. Muny köp praktikalarda kömek edýär, ulanmak hökmen ýa-ni köp sayt ýazsaňyz duş gelersiňiz, käbir ýerde şular ören zerur bolup bilýär. Gelin ýa-ni gaýtysymyz enter görelim, enter barmy? Spesialny simbol enter üçin.
Nuseredine başga da kän simbollar bar, islen simbollarını ulanyp bilersiňiz. Näprimjer şuňa HTML kod ýok, koda disliçni kod bar, ol kod bar. Ol kodny goýsaňyz hem hökmen işler. Näprimjer ne copy bar. Copy. Köp saytlaryň aşagyna durýandyr görenimiz bar bolsa bilýänsiňiz. Ine, uje berde dur. Şu znak. Bularyň aýdýan spesialny ýa-da HTML simbollaryň kömegi uly. Köp ýerde gerek bolsa ýa surat goýmaly bolýanys, onuň üçin suratdan köp agyr bolýar, saýdyňyz agruskasyna ýene-de täsir edýär. Tekst tapmak gyn. Şuna copyright diýilýär. Şunu ýa-da registrasiýa üçin maňa erek. Ine bu trade, näprimjer, znak targowy marky. Köp zatlar var. Şunu al, köp saytlarda görüyorsunuz ýa-da poisk, gözlegi ýemesi bar. Lupasy. Şolar köplen kömegi bilen goýulýar. Şu stranitsa girseňiz köp HTML web.ru, HTML symbols.php'dan şu stranitsa girýäňiz alberýäňiz ine ne ravno we takminan 3 ravno köp. Bu opsiyon köp berdim zat. Ýöne men enter tapmadym. Tapsaňyz ýazyň kommentarýadan. Şeýle serede otursaň maş badyr wagt ýok da hemmesini görüp geçirjek bolsaň. Men opsiyon uragyn manysy şu zatlaryň badygyny size ýetirmekçidim. Ýene bir aýtjak bolýan zatym Rebela demetdik düşündik. Köp soraýan şu sıçanyşyň üstüne ertenine kaptaldan bir hat çykýar. Şo näet goýup bolýar. Ol HTML attribut da ýa-ni ady, title. Köp browser, her browserde her hili işläp biler, şonuň üçin men Yandexde görkezim, mende başgaça bolar. Siz Chrome etseňiz sizde başgaça. Şeýle ýazaýlar. Bu söz diýeň. Ýöne şu title hemme tekrar işlemeýär. Näprimjer pd işlese img'de näprimjer işlemeýär şu. Gelin görelim pd işlermi kan. Men şu hemme tekrar bir p'ň içinde duşan üçin haýsy ýerine ersem şol işlemeler için ertýän. Ine görýäňizmi bu bir söz. Soň ýene öçüp gidýär. Sen üstüne mesajını ertende işleyen bu bir söz. Bär erteň işleýär, bär erteň işleýär, bär erteň işleýär. Sen aýyrýan söz öçüp gidýär. Bu köp ýa-ni köp sylkalar basmazdan düşünesiň gelýär-de şu näme manyny berýär, şunu bassam nire geçip gidýär. Şoň üçin şu title attributyny kömegi köp diýär. Görýäňiz? Näprimjer bu Google diýip durýar. Basmaýaňyz, Google'a geçsek däl diýäňizde. Işoňalak. Ýene soňky aýtjak bolan zatym köp soraýar şu img diýen tekde. Şu img tegine diýerler. Altı ulanmasagam bolýar diýär. Altı ulanmasagam işleýär diýär-de köpsi. Ulan aýdýan dogry surat çykar sera alt ýazmasaňyzam. Ýöne altyň edýän kömegi dogry aýtsam uly näprimjer alt näme diýär, näme jogap berýär. Alt eger şu ýere ýazan suratyňyz bir haýsy bir sebäpden saýtda zagruska bolmady diýeli, bir döwüldi ýa bolmasa bir zat boldy, siz suraty görüp bileňiz, ýa-ni ulanjy saýtyň ulanjyda saýda giren adam görüp bilenek näme suratdygyny. Şu ýerde de alt kömegi gelýär. Eger surat şu ýerdäki surat açylmadymy? Biz şu ýerdäki suratyň adyny ýazyp bilýäris. Bu ýerde kitabın suraty bardy diýäliň sebäbi haçan şu surat işlemese alt işleýär-de. Şu alt attribut işleýär, haçan şu ýerdäki surata bir zat bolsa. Şoň üçin öten zaman ýazdym bardy diýip.
Şunaqa toyun, gelin görelim näme bolýar. Gördüňizmi? Mendäki surat açylanok, men ýalňyş ýol ýazyp goýdum. Şoň surat ýok. Şoňa ne bolsa bu ýerde kitabyň suraty bardy diýen näme işlätdi ýazgy al. Eger şu ýerdäki surat açylsa bu ýerdäki alt bu ýerde kitabyň suraty bardy diýen ýazgy bolmaýar. Gelin oraya bir surat ýazyp görelim. Häzirli boy bir surat alaýlym. Копировать адрес ссылка болmaly, адрес изображения. Aldık. Şimdi kodu yazacağız. Şöyle reşetkan oruna yankı alan adresimiz göreceğiz. Sayda vereceğiz. Açıldı. Görürsünüz yalı yankı altınız neçenesi yok berde. Bu alt nemçi bulunmuyor sayda. Bugün kayıtacak olan zatlarım şular. Kalan urağı indiki sapaklarda devam eder. Hemen sağ olun. Hoş.